Akşamınız hayırlı, hormatly illeşler. Sapar ağa hoş geldiniz. Salam kemine, iyileşle salam. Bugün kemine. Sapar ağa bugün sizin bilen bir ýigidimiz var. Şonuň bir çykyşyny dinläli. Soň şu çykyşy boýunça öňkü eden bir gurrumuz var. Şonu has detallyrak. Bular indi Sapar ağa biziň aýdýan zatlarymyzy bir suwd edip gelýärler-de. Ine Türkmenistanda ýurdun, döwletiň bir guruluş nemesiniň ýokdugyny görkezýär. Şonuň üçin hem hökmen suratda ýurdu täzeden gurmaly diýilen karary almany bize ýardam berýärler. Indi şu bir video var, göreli, o hemme kim tanaýar ýygy. Näme diýerler oňa bergen Anna Muhammedow diýilýär. Dinlen bir propaganda işini geçe. Sonra başa barada bir neme. Beýska bir zadam görüň berjek anekdot. Assalamu alaikum merhaban vatandaşlar. Şugul size Türkmenistan'ın döwlet haryçy mal birjatynyň iş hakynda gysgaça gurrun bermekçi. İlki bilen beýlemerzat olam bolsa Türkmenistan'ın döwlet haryçy mal birjatyny raýatlary hukuk kömeginiň goýunajagy ýola goýulanmagy. Bir ýerde birja feodalary hepden ýegişelmek hemde bayramçylyk günlerinden başga ähli günler geçirilýär. Ediläderem birja feodalary başlamaň öň siratyna. Birja feodalaryna ýurdumyzyň nebitgal toplumynyň hime senagatynyň dokma, owa hojalyk, guruluşyk senagatlarynyň dürli harytlary hödürlenýär. İslenlik telekeçi birja feodalaryna erkin gatnaşyp bilýär. Nedir şu wagt birja feodalary başlady? Ýurdumyzyň telekeçileri var. Kampaniýalaryň, firmalaryň, kärhanalaryň wekilleri var. Hödürlenýän ölümlere islebilýänler var. Ne merhaban vatandaşlar, görnüşi ýaly Türkmenistanyň döwlet haryçy mal birjatyny islenlik telekeçi ýeňilleşdirilen görnüşini hödürlenýän harytlary satyn alban bilýär, öz önürýän harytlaryny satlyga çykarban bilýär. Bu bolsa elbetde ýurdumyzda telekeçiligi ösdürmek, halkyň hal ýagdaýyny has we gowlanyrmak babatda edilýän döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurdur. Janyňyz sag bolsun, öýüňiz awadan bolsun. Assalamu Ine dinlediniz bir propaganda işini alıp barya tanamayanlar üçün gaýtalap aýdyp bereýin. Mergen Anna Muhammedow öňkü Niýazow döwrü we Niýazow döwründen birazrak bir 3-4 ýyl soň boýunça ýa-ni watan habarlarda alyp barjydy. Alyp barjylygyndan soň aýyrdylar. Ine hemçin aýyrdylar, onu aýdyp bereýin. Gyzykly tarapy. Ine oturuşlukda oturýar, soň şo taýdan demedipdir-de. Özçe prikol tutup, men bolýa oglanlar, men bir ýalan gepläp gaýdaýyn, ruhsat berseňiz diýip şo taýdan aýrylypdyr-da. Çykmaly bolupdyr. Ýani watan habarlar programasyna gelip, ýa-ni neme alyp barjylyk demesini ýazgy edýärler-de. Şo ýazgy etme ýa-da şol işine ýalan gepleme diýip öz at goýupdyr. Soň şondan soň şo taýdakylar dan barýa myş bolup aňyr neme, soň izin barlaýarlar, sen indi. Bu taýda işletmek aňyrakda dursun, sen işin görýäs diýip gynapdyrlar bunu bir wagt. Soň indi bu neme bolýar-da Sapara Kywada Kurçowa ilişmek, Kurçowa düşmekmi diýeli. Şunuň ýaly işledýän adamlary bir ýalňyşlyk edýär, soň ine ýalňyşlyk eden üçin sen indi ýok edýäs diýip ýok etmeýärler, ýöne has özlerine bagly bolýar. Ine görüň 23-nji ýylda bu ýa 2010-njy ýyllaryň başlarynda aýrylany bolan waka ýa-ni görüň berenim. Soň ine 2020-nji ýylyň başlaryna da gelip ýene täzeden sahna girdi. Biz ekrana çykyp başlan soň çykdy Sapara, şo wagtda çelli ýokdy bu. Ýani hereket başlandan soň ýani propaganda çygerek ýetenok bolmaly-da. Soň şular ulanyp başladylar. Ine bu taýda da bir propaganda işini alyp barýar. Bu ýalan gepleýänçe özü boýnuna alýar-da. Bir ýalan gepläp gaýdaýyn olanlar men bir diýýärmiş-de şo taýda oturuşlukda diýeli bir ýa-ni kiçirek nemede şey diýip
işini görüpdirler ýöne ýene dowam edip berdi. Bular gany bozulýan bolmaly belli bir wagtdan soň. Indi bu taýda nämäň propagandasyny edýär bu? Birjanyň, ýani Türkmenistanyň birjasy ýurdun ösüşine, halkyň durmuş ýagdaýynyň özgörmegine peýda berýär diýip düşündirýändir. Düşündürşi hatda arasynda bir näme sözlem gurýar. O sözlem bu taýa hiç değişlem bolmaly däl. Türkmenistanyň birjasy diýe Türkmen halkynyň hukuklaryna kömek edýär diýär. Yani başraklarda şey diýär. Yani hatta şu taýyn bir dinledim hem geçecek olayın. Eğer näme bilsem. Aynen şu taýlarda bir ýerde bolmaly da. Bir dinle. Aleyküm merhaban vatandaşlar. Şugulside Türkmenistanyň döwlet haryçy mal birjasynyň iş hakynda gysgaça gurulum bermekçi. İlki bilen beýlemerzat olam bolsa Türkmenistanyň döwlet haryçy mal birjasyny raýatlary hukuk kömeginiň göwnüjä ýola goýulanmagy. Hawa Türkmen halkynyň hukuklaryna kömek berýärmiş Sapara birja. Bilmedim hukuk edarasymy bu näme? Garaz bular Sapara näme aýtsa propaganda bolar diýip pikir edýän bolmaly. Indi men size indi men size söz bereýin Sapara. Bunyň birjanyň ýa-da birja däl beýleki hemme tutuş alyp bilýär. Merkez bankynyň ýoklugy, hazynanyň ýoklugy ýa-da hazynanyň ýoklugynyň esas sebäpkärän birjadyr. Dogry däl meniň görüşüm boýunça. Ben gurrun etdik biz munyň bir ýyldan gowrak wagt dolandyr. Gaty düýplerä etdik ýöne şu gün bize ýene täzeden gaýtalatdyrýarlar bularyň özleri. Ýurtda döwletiň ýokdugyny ýa-da döwletiň başga birleriniň elindedigini suwd edýär bize mejbur gerekli çäreleri görmek üçin dokument düzeltýär. Şu dokumentiniň içindäki bir suwdnamalaryň biri boljak da bulan. Sapara söz sizde o birja Türkmen halkynyň hukugyna kömek berýärmi? Ýa-da bu edara näme iş edýär? Nerelere bagly? Evet, kemiğine. Bu edaran ne bir şey diğerini ayttım. Bilmedim Türkmenleri öktüğünü gelmedim. Bu başta kuruluş, yani kurulacak korpuşun yani fikrini, ideyetini, projektini öňe sürünlerinde biz gaty ulup şuna karşılık görkezdik. Sebebi şu birjan görünmegi. Netijesine ruat görüyorsunuz da. Şu wagt Türkmenistan'da tenagatın, önümçülüğün, çökmesinin büyük sebeplerinden şuraya nemettir. Birja birinciden buloriyalak birja bolunok, buloriyalak birja dünyanın hiçbir yerinde de yok. Birjalar var. Çiğmal birjalarim var. Türkmenistan kıyalak tipte işleyenlerdir. Ben birjaları, farklı birjalarını ben kendi gördüm. İşleşlemelerinden bilýär. Özümüzem şolu bir kanın vekillik, çilenlik buloriyalaklar yok. Bunu näme üçin etdiler? Başta ben şunu demedini Näçinji ýyl etdiler onam bir aýdyp geçsiniz. Bunu 94-nji ýylda ýalňyşmasam çok biz işten ayrıljak bolup ýokak şunu etjek bolup gatyjyrda şäherler öňünden propaganda nemetdiler garalama işinem ýa-ki Türkmenistanyň yani önümünü satıp pullarını oğurlaya diýilen nemeti şu birjan gurmak üçin edildi de. Yetapy nemeti. Bulon maksady yani pul patowu var da. Tövdäde akyan pulu o öl kontrollerini salmak üçin. Yani bazar iqtisadiýetinden bazar bolmayan iqtisadiýete geçirmek üçin bolýar.
o ne bazar uvat yanı geçip başlayattı. Nemeden var yani erkin vazara giriş başlanmakları gördüler yani full kontrol ettiler orada. Son üstünden nemetini koyup bilen ne önümçülük olsa malını öndürün malını tatya pula bir ödüne geliyor. Onun bular on kime satanını neme satanını bilen olur. Onun biletleri geliyorlar. O biletleri gelse aydın biliyorlar onun hem de dokümentleri rahatlar var. Onu gidilem diyor. Onda biletler değil alasları gelýän bolmaly. O ne mesele şu tayda. O bir kırıp çırp edilýän olsa bir edilýär. Olur etmesin diye. O ni bu bir nemeti, ikinci nemeti yani bazar iqtisadiyetine geçip başladılar da. 92. yıldan hatta 91'in nemelerinin ulu depkin bilen özel yani hususi şirketlere yol verip başladı. Olur açılıp başladı. Köp nemeleri privatize ettiler yani susuzlaştırdılar. 94. yılın ortalarına 7,5-8 bin olay bizim dememizde, yani bizim öz himayetimizde diyelim, yani hatap nemelerini biliyoruz diyedik de 7,5-8 bin belki de ondan on kendir. Böyle yılla bir kimin neme burnalık ötüyetti. Kârhana açılıyordu. Hususi kârhana vardı. 7-8 bin. O hususi kârhana demek yani bazar iqtisadiyetine geçiliyor demek. Şimdi şurada çok hususi nemeler, şirketler, firmalar, kârhanalar o erkin işleyedi. Onu hatavını o hatap yani koyulan reglament boyunca hatap veriyorlar. Atıyorsunuz var. Onu yemek yediye. O bu vatede hatavım var. Böyle hataplarım var. Yönüp yani full patoğu var. Pulun nemeti. Pulun kaptandan eşyede. Onu pulun getiriverek deyip bilen nokta. Şu taydan kazanç edip bilen nokta. Yani şu dövrlerde kabinet ministerin elinde pul büdjetten başka rahatları yoktu da. O bir büdjete yani vermeli rahatını her kim veriye, bilen veriye. O önümçülüğün veriye. Olurum çok büdjetten yani talacağım ortalar, vuracağım ortalar. Yani büdjette planlaştırıyan büdjetinde ne hemen pul var olsa şuna uğra ayağı uzatmalılar. Şu hakkı alak el peşerpelik edip bilen oktur orada. Yani şu hakkı ne? Akıllı şehir olacak deyip kurup diyor. O pul nereden? O dövrde yani, akıllı şehir olacak oradan kuru verdi yerler. Yani pulundan bir ödüm bir yerden taparsın. Şurada alak ya beyleri. Bulun demeti çok yani nasıl patoğu ellerine almak. Şu finansal patoğu almasalar Floryalık diktaturan grup bilen. Floryalık korkulu, ürkülü yemen edip bilen. Yönü Floryalık patoğu ettiğim önümçülüğü çok önemli. Şu an önümçülük Türkmenistan'da 94. yılın önümçülüğünün ona birem yok şu an. Kendine. Ne? Yani şu bir jan işi son önünde ulu böğüt. Bu bir böğüt ikinci Türkmenistan'da Türkmenistan karşı bolun veri iki kurs vardır. Arada bir ayrılan ýaly boldy ýene täzeden güýçlü bir şekilde geldi.
Indi şu birjan işleşine seyredin. O birjada resmi kurs bilen iş alıp barmaly. Kanun şonu talep ediyor. Resmi kurs dolar bilen bazar kursun arasında 7-8 kW 10 tafavut var. Şimdi bular çok dani resmi nemede kursu ediyorlar. Dolara satıyorlar. Doların onunla birini yani karavalarda satıp yerine pulunu oyuyorlar. Kalan dokuzda özünü. O taydana indi kelmek şu bunu edip bilen o. Hududu şirketlerin yankı çiğmal alacak orada da yankı alak. Oyunun aşağıda girmeli oluyor. Onun ettirepi gelenlerine ettiriyorlar. Yani öyle adamlarına demek ettiriyorlar. Ya pul verene ettiriyorlar. Yani demeni alışverişi. Yani pastane o paylaşa real. Dine öyle grupları o kalan onun çok yer. İşlevim bilen o. Neden önümçülük açıyanda. Sen çiğ malın misal için yani plastik granulları vardır. Çiğ mal hata edilir. Şeyler mi? Benim o turbo çıkaryan fabrikim var. Misal için ayıdan. Sen çiğ malını dine şu bir şeyden almaktın. Var zaaftan. Alıp bilen o. Daşından mı alıp bilen o. Daşından alanda da yine şu bir can üstüne sürmeli yerlerde. Onu işlet bilir bunu. Ne? Önümçülüğü şunu yetirdiler de. Etaatın emeti şudur. Bunu edecek olup bulur. Artık kendi propaganda emeleri ettiler de. Men yani bizde IMF'in emeti vardı da. Vekili vardı. Rogers dediler. Yani soyadına şu at yardımı düşen o. Bizim köyümüzde kvartirantımız. Ben komşuyum. Benim derler kakamın olmuştu da. Bu çay içi oturuyor kakamın gibi. Onun bana ne vurdu? Doküment. Açır soğun kolu var. Merkezi Bank'ın Mehmet'in kolu var. Açır soğun kol ne ameliye ataydı? Sonra Mehmet İpyadalan. O hocalık niyetirliği. Yönümleri Kasarı eksport et satya. Pulunum Türkmenistan'a getirelim. Yönler al ya. Dünyada. Hem IMF'nin önünü yapıyor. Hem Türkmenistan'ın adını karalaya demedi. O hemen biz yani oğru tıpatın hemen olur yalak pulunu bağlı daşına verirden pulunu öğün bağlı olanı da bu devletin içinde bir eksport et pulu devletin içine girdi. Şimdi yine de şeyle burada adam çıkıyor da bu sözden. Son sapara Merkez Bank yok. Ne Merkez Bank o yurdun içine neçe pul girse neçe çıksa şu tayda duyulya görülya gönü doğru der mi? O şeyle olmalı. Bunların da demek Merkez Bank'ın yokluğuna hem özleri boynuna alyan olmalı. O tayda hemen boynuna alıp hemen almayanlar odatlar bile işlerim yok. Şu yani bir jan bolmolluğunu ya şu taydaki kamuoyunu gıyka kurup o da ulukan halka da değil küçücük bir demler toplumu şunu impaz etmek yani düşündürmek şular oğru bunu kontrol ederek yani şu bir jada şular hem mecetini yani finans patoğu kontrol edip biliye bu da yok ma devlet için gerek diyen emani veriyorlar. Akli ministrlikten uğurduğunu nemediğinin büyük başlayan yeri Açır soğun kolu bilen başlayan eken de. Ben katı gemi gördüm. Ondan inni onu düşündürdüm. Tanınıp görülen tarafları bilen, görüyen mi dedi. Yok dedi, bize dedi kendi informasyon veren oklar dedi, oralar var. Ne şu tekstil fabrikler vardı, 17-18 tane tekstil fabrik. Onu bir topur başka yani halı değillikler mi, küçük işletmeler mi,
Hem becedip biz finansiyiz dediyekte. O şolong dedim tuğmotun näçediğini bilýän mi? Yok dedi. Bizim öndüren önümüzün 2-3 etti. O pul dedim. Nähilek başında galýar. Onu köpsün bilen tatamda özü ýa kabinet minister raspordilýän diýär tem walapnyňy kime satmalygy. O döwletiň rezerwi diýen ýardyna böldürni alyp galýar. Vay vay. Hazine var mı tı? Hadina yani büdjet tiplerinde. Olam yok. Bulur ne hemen hasabına niye alıyor onda ona? Ve Ne şu zatları hem becetini devletin eline geçirmek için. devlete olur yani. Ona mıydı? Devlete olur. Okey. Geçeni olun. O önümçülük üstmeli. Ya bazı iqtisadiyetine geçmeli. Bu realakada geçip bolunok. Onu bilýärler. Çünkü 98-nji ýylda 8 gün hususy kärhanany döwletiň ukady bilen, prikady bilen, karary bilen yapdylar. 9 000 hususy kärhanany gödüňe getirip bilýän 9 000 tane işletmeni yapýan. Bir ýöne karar bilen, bir adamyň golu bilen. Bat hemmejesi 100% ulu işleri edip görünenler, yani 30 sanağı, 30%'i. Şoň işleýänem bolsa, şu an Türkmenistan'ın ähli demetinden ullukanna. Näme şol işletmeleň ýygyt berenler, parahat men inim demes bilýän. Yani parahatyň döwlete tapşyrýan nalogy, yani töleýän salgydy. Patriot Soýuzyň onu Ministerstvo targowlýa, Mintorgyň ikisiniň jeminden 3 etdeken. Diňe nalogy. O bir kärhana berýän demesi. Döwletiň büdjetine. Ondan has güýçlü kärhanalar bardyr. O ýöne bir orta nemden ya. Yani bir ýurdun ýa 2 aýdan guramagyň bir müňesse köp girdejisine gönü kesipdirler de. Onu şol demeler bu aňyrtynda hem becetine töwdegarlar var. Türkmenistanyň Mintorgy, Patriot Soýuzy ýa-da en ýakyn nemelerdir. Ähli diplomatik nemelerim şolardan edilenler. Şolar ýa-da töwdäni ellerine almak üçin şuňa gaty berendiler. Näme? Bir jan göremegini şolum ellerim bolmagy mümkin, gollarym bolmagy mümkin. Onu ýöne höwet edip demetdiler. O şoň başlyklarym şolar boldular. Hem beceden Mintorgyň işgärlerdir. Ýöňki, soňky Badar komuna çenni näme başlyk etendirler. Bir jan başlyk bolup bilendir. Ne büyük Türkmenistanyň hiç wagt Badar iqtisadyýatyna geçmejeginiň nemesi? Garantiyası olupdyr da. Garantiyası. Sebäbi Badar iqtisadyýaty ýa-da hususy önümçülük işlemesi mümkün näl, ýöne döwletiň kim işlemesi mümkün näl. Döwlet edaraty bolanda da insoň öz başlyklygyň bolmasa hiç zat edip bolmaýanlygyny adamlar bizim adamlarymyz düşünen okda. Sebäbi bir ýerden çyzmal almaly, bir ýerde malyň satmaly, ýene bir ýerde zapçasyň almaly, teknikaň almaly. Gara günne rutin tücari nemeler aýlanpdyrmaly. Hem becen bir jan üstüne geçirjek bolsaň hiç adam edip bolmaýar. Şoň üçin Türkmenistanyň ähli önümçülük çökendür. Yani niwetini işlenemek gördüňizde. Şoň getiren delelini ýaşap ýördiňiz. Bolmasa bunça işçilik bolup
Türkmenistan bolmasy mümkin däl. Yani bizim döwrümizde ben kän tapar gaýtarladym, ýene bir tapar gaýtarlaýyn. Ýöküp bu hojalyk ministrliginiň emmetinde 2-3 gün Pribaltikadan gelen adamdan 3 gün işgär işleýärler. Ödüm wagtly hünärsiz işgärem de. Ukraina'dan var, Dağıstan'dan var, Ermenistan'dan var. Yani şu vatgârdayında seyredin. İşgal Türkmenistan'a elmi tamamı işçi ucu yetin oldu. Kemçiliğe diye, yetmezçiliğe diye. Yani 90. yıldan 94. yıla senin şu meselen içindeki adamda dünyanın her yerinden bırak edip bilen neme oldu. Almalı mecburdu. Yetin oldu. İşçi ucu yetin oldu. Bu nähile? Bugün ýa-ni nämen propagandasından bir ýere gaýtalaýyn sapara bugün nähilekligine şo taýdan çykýar. Ine şo ýerde Nevit gaz we firmalar ine türkmenler ýa-ni özem göne nämäni aýdýar. Diňe türkmenler edip bilýär diýen ýaly. Onuň ýaly bir ýeri ýok dünýäde, dogry dälmi? Ýa-ni her türlü garşy. O bilenok ýöne bular şol näme propaganda etjek bolýarlar-da. Türkmenler islen zadyny edip bilýär, cennetde ýaşaýan näme getirýär. Indi men soň soraşdyryp öňden berem maglumatlarymız bar. Şo taýda bu ýön kökü ojuk bujuk zatlardan başga hiç zat türkmenlere berilenemokmuş, ettirilenemokmuş näçe şaýatlarymız bar. Hatta dokumentler hem var, dokumentlerini görkezmäli diýdi-de, iyi berdiler. Ine bize şu zatları ver ya, şunça tender vardı, şunça zat vardı, ine şundan diye Türkmenlere düşen zatlar şular diýip görkezdiler. İçinde o ýa-ni bu ýön köktür, ojuk bujuk, ýa-ni ottur, çöptür, ýene bir zatlar var. O gaz, nevit, o zatlar Türkmenler ýanaşdyran oklar, o taýdan geçenem ok diye, o zatlar ýok diye. Ine ýankı mergen Anna Muhammedow şo taýa adamlar üýşürip ine ýasama gurnama döwam görnüp dur, birje onuň ýaly işlemeýär. O birje şeýlip oturup işlenýän bir ýerde aýak üstünde çalt. Ýa-ni birjany görmedinizmi? Ýa-ni New Yorkyň birjasyny görüň, beýlek birjalar görüň. Hani bunun nemelerini ýerde ekranlary, ýa-ni hereket edip duran bahalar nirede, o zatlar ýok o taýda. Yalandan şo taýa üýşüripdirler adamlary. Ine Türkmenler onam edip bilýär, bunam edip bilýär, hukuk öyle berýärmiş birje. Yani hem öz etmeli işini edip bolandan soň hukuk işlerine de geçipdir. Diýen ýalak bir nemäni berýär. Biz hem samsykmyşmyz sapara, şonu ösüp barýar, güllep barýar diýip kabul etmelmişimiz. Olaram arkaýyn soň ýankı ýurdu soýup mana dowam etmeli-de. Ýok berler ok işlet. Yok berläýände de ýa-ni bankyň iki kursy bar. O bankyň iki kursy. Şonu gödüňe getirip görüň. Birjede. Kimlere veriljek şo taýdan belli diýäňizmi? 7 etdi. Ýa-ni 5%, 2% oğurluk bor. Ya da ýalňyş, ya da arzan kymmat diýilen demeler bor. 7 etdi. O her operatsiýada 7 etdi. Yani alıp kâr etdiler. 7 etdi. Bular onu kim ediyor? Yani, şoları yakın adam ediyor. Şoların diyen adam ediyor. Bir jan kim uğran olsa şolar. Senin önümçülüğüm yani iqtisadiyetim öz demelerini alıyorlar da kontrolünü alıyorlar. Şu taýda şolong diyen adam olmasa iş edip bilen o, bilmesi mümkünler. Ve o taýda nem adalet neme yok da. Diyen adamlar o şulara buzunu berip dur, yança gowy, soň berip. Soň ýene tarih bilen baglanyşykly vatanda. Tarih bilen baglanyşykly sapara şunu etmeli. Açyrsow kimiň adamy? Açyrsow dağlar vurdu doğrudan. Makarov bar içinde, Hramflar bar.
birjany şolar urdy. Orsuňa adamy Türkmenistanda birje urýar. Soň kime peýda bermeli bu? Yemen devlet kontrol etmeli ya da devlet kim? Soramorlar. Devlet ne Türkmen düşüncesinde Berdim Muhammed değil ya da bir adam. Yani o bir adam devlet üyesi eleken anlatından da ahbat sava. Demek devlet diyenin sorar. Ne sorar şunu kontrol etmek için şeyden kontrol edip oluyor da. Çıkan da gelen da pulü o şeyden yani bayağı adamlar ten kontrolündeki bayağı adamlar olup biliyor da. Başka öz başına bayağı olup bilen adam Türkmenistan'da mümkün değildir. Kötenden Tehran'dan bolaysa da onu topuna yanlarlar. O da görülüp gördüğüne. Yani iş adamları neticede haiz, birce nehilik işleşen orada birinde kiyiniz, beşiniz, oniniz, değerçeniz orada. Gurrum verseniz. Hakiki bolon demeni. Bolyan vardı. Yani bilyeniniz var orada. Şu birce peydalı bardak orada. Bu arada ya ilim Türkmenistan'ın iktisadi ilimi var. Bizim dövrümüzde 2 tane iktisadi enstitüt var. Vatbam yok, onun için bilem yok. Yani iktisadi enstitüt var. Şu anda. Adam yetiştiriyen. Kadri yetiştiriyen. Bir adam şundan bir diplomlu iş yapsın. Yani Türkmenistan'ın Çiğmal Harip birjatının işleşini, onun şu statistikasını halka düşündürüp versin. Näme getiripdir, näme götürüpdir, näme onu böwet bolupdur, nämeni görünmegine kömek edipdir. Şu arada biri fırdatlar düşündürsün halka. Ya da hükümetin öyle düşündürsün. Bunu näme için ediýäňiz? Şu birje bağ olsa devam etse hiç vakt Türkmenistan hususi kerhanalaryň görünmegi mümkün değildir. Şu döretçekler lidikleri oluyor da. Badi doğru olmalı. Ödem yani bular abi bileti kımmatlattı deyip demedik göründüler. O kıyıcağı basıp gördüler de. Ekranı çıkarıp baskar edip demedik gördüler. Yani şu birjede yedesse gözümüze yönü sokup ticaret ediyorlar. Halkı soyuyorlar. Yedesse. Her bir yönümden yedesse. Import yönümden yani export ne demek gidiyen yönümlerdir. Yedesse. O satacak bolsaňam yedesse ziýany alýan, aljak bolsaňam yedesse ziýany alýan. Beýle bolýar. An şolar çıkarın danin nemede televizyon önüne yani boğurluk edenini halka düşündürüp verin. Sizin ne kağıbanıdan var, prokurorundan var, tüydüğünden var, sülçüğünden var. Ne oğurluk niyerinde. Şunu yani 30 yıllar biri vururum verelim kendi karıştığımdan ben. Jurnalistine de araştım. Akarittaniyerine de araştım. Biri aytmalam. Öyle yurtta duruyor arada. O içindeki bu demine katlaşanlar o tasarruflu firma köpsü. Ben olur bile tam yemediğinden var da. Gurrum veriyorlar. Yani tenderlere ne katlaşmalı, kime ne vermeli, ne varmalı. Türkmen firmalarına o tayf varmak mümkün değil. Yani öyle yekovlan 20-30 tane Türkmen işlediği. Onu yani arayışını ettiriyor. Kulunu öğreyen öyle. Ne seni bilen ben
tanıyan adamlar ben o. Avustralya'dan bir kanal var, Türkiye'den var, Germanya'dan var. Ben ben yani detallarını kendim biliyorum. Kime ne veriliyor? O tenderler ne var ya? Yani uğru gözleyenler, uğrun ödü, gözleyen, şolar oluyor da. O Türkmenistan'ı şu yardaya getiren dağıtlar ne şu dağıt. Onun bankam yok. Bank ne düşünüyor? Şunu düşünüyor. O statistikan ne düşünüyor? Ne düşünüyor? O 8-9 bin tane huzuzu kerhana ne için yaptılar? Şunun için yaptılar. Başka hiç de düşünmez. Olmadı ne sen devlet, hükümet, yurt o işlep durun 9 bin tane kerhananı ne için yapacak ne? Çok düşünürse verip olan o. Tabii adamlar işleyen. O işleyen adamları kötü o Türkmenlerin fes çıkan o. Yani, kerhanatı yapılanların fes çıkan o. Ya o komünizm nemesinden entek doğal çıkmadık da komünizm da akyalık devam eder deyilen ya bir duygu bolandır ya da yani şahsiyetçilik duygusu yok adamlar. Yani uğraş başlattılar da. Yani doğuluk kök kursa. Hem de yani doğun çağıyalık yani 97-98 yıllar biz yani, denizin içine dönülen yani yüzüp bilmeyen adamlar o sıfatında da o yanı yörden o görülen vakti. Bizim ne reform edip diyorduk. Yer su reformasını. O yatıranların büyük sebebi ne? Bir işlemedi. O yer su reforması geçirilen orada şu var. Türkmenistan nerelerde olmalı? Gözünü getirip bilen mi? O sapara yitiren zadımız kan. Yani yaptılar ne? Ne bir şey. Ne yani L'Oreal'ak neden üstünden o kontrolü elinden taklamalı. O yurdum çökünü çökmeni olur için demede. O bunun anlatında da ort var. Yani Türkmenlere diyenleme diyendir diyorum ben. Yo Türkmenlere berilere o işte adam yani Gülen cemaatinden o iş edip görenler var. Türkmen sıfatında yani onun dışında hakiki Türkmenlerden iş edip gören adam yok. Ettirilen o. Bir şey olan kontrol edip oluyor da. O kimi işlemeli ne çenlik şular ne medyalarda. Şeyle sapara isleseniz Cemile ben bilersin. Yani bunun ot bolonda da yani barıp mağrayın diyelemeli yerin tutayı oluyor. Bir şey oluyor da. Yani önümçülük eden ortam malik ya ki malın tatlanmalı ya öndürün malın tatmalı. Onun ikisine çok üstüne etmeli başka bir tekniği ben yok. İnanırca. Yo açık düşünüklü yağday sapara biz şonun için o Türkmenistan tazeden kurmalı. Bu zatların hem vese bizim elimize dokument hükmünde o geçe ve dokument hükmünde kabul ediyoruz. Dokumentleştiriyoruz. Hem mezatı Yani izi giderler. migran olması ne bir neme var adı migrasyon var adı uzun etti ya. Ne o? Şu migrasyon bol şey alak bir zat diyeniz mi? Yo ondan da bir bu da kanunun başına kadar. Kanunlaştıran böyle de. Yani uğurluğu adal diyen ya da şunu kontrol eden demesini veriyorlar da bunu. Tertine. Şunun ediyen zatların hem de bizim tertine dediğini o ne yavaş düşünüp başlan olmak çemeli. Yani kendine bu zatlar ortaya çıkan orada. O diyemedi diyen ortalar tertinedir.
Tersine ýanky ne çykyp ýöreýdi aýdyp durdy. Türkmenler işläp bilýär diýip ýanky görkezip dur, hatda işleme aňyrakda dursun, hukuk kömeklerine berýärmiş. Öýlerine öwren sistematik nemeden derler. İlki şum direkteri yemedim. Kurcu familyalı yeri vardı. Fuat adı dilimi uzunna. Yemen tekapsuzluğa başlığıdı. Şon direktör ettiler. Türkmenim değil. Garaz hiç bir ýerine ýanaşan ýeri ýok Türkmenin ýankyşy berýär. Yok. Türkmen dine gary işine diýär ýa-da şolary alak demesini Galan gaçan näme bu ýandyr öpdür çöpdür. Ya wepanlaklaryny ulanýarlar näme ýalak kim o Recep ýalaklary. Olar pul verip o kötünen beri kime vermedim molla berýärler. Näme de apýar. Ayıp adam bel. Tüccar näme içinde gep görün adam. Sapara jemläp bilers wagtymyz boldy. Kän uzun bolmasyn aýtjak zatlarymyzyň hemmesini aýtdyk diýip pikir edýän. Bu arada kän gurrun etsen suwa törjek näme? Bir tema gaty biz ýöne ýa ýok korku nemetini aýdýarsa içine girsen başyňy tutarsyň. Türkmenistan'ın köp zatın yok olup misal üçün statistika bu ýalak statistika demek var. İşläp durun. Ýok etdiler. Onuň ýa-ki Gosplan ýalak näme bardy? Gosplan direktir orgun etmen ýöne planlaşdyrma nemesini döwlet üçin opman gerek batlar. Ýok edildiler. O başka da bu topordaty. Durşunu. Fuat iki sözlemi bir ýere getirip bilmeýän adamlar. Bizim döwrümizde pensiýa çykan garry gurtulary 3000, 5000, 10.000 dolar berip, onu bunu ýazdyryp bölürdi. Yani düşünüp bilýän kemine. Döwlet demetiň içindäki näme? Ýagdaý şu. Olar mabru ilk göçük nemede bolýany şolardyr. Bular adyňat bilen. O birden soradım, bular sanitarny niwo diýdi. Sanitar niwo urunny näde bolýanlar. O gataşak nemeden şolar ýalak bilim derejeleri şeydi. Şeýle çağanyň kıyaly hemme zatlar hem pikir edişler hem ýa-ki $10 üçin näme edip bilýärler-de. Maskara bolup sapara. Şo derejeye gelipdirler olar. Onuň emet kemini biz köp zada nemeden zok sebäbi döwletim ýokdy görünüp duranda da. Onuň ýok döwletim o taýda kim bu taýda kim diýip o kemçiligini dile getirsen bu döwletin bari ýalak bir imaj berýär. Haýsy tarapyny eliňe alsaň eliňe gelip dur. Özüm bir-birine maýlgans getirýän ýa-ni. Ýyllar gerekde käbirliň düzelmesine demetmez. Onu kadram ýörüýte. Bu da ýörüýte edilýän zat bolmaly. Hünärli, bilimli, netil yetiştirilen ok. Onu gözüm görüp görsünüz. Türkmenistan'dan çıkıp o taýda alım bilim alıp bir ýerde daşına gidip çörüň tapman mümkinlik öýrenmen erkenini. Maňa tataşan ok. Käbir hünärler bolsa bolýandyr. Hünäriň bolmanda da bir demekden o iştiraş demek bolýan ýöne hünärli adam Türkmenistan'da. Şu oku nemelerin içinde bir yer çıkması mümkünler. Öz başta okap demeden.
Yok yok. Demmejeti şu öz uğurlarına düşüptür de. Ne Türkmenistan'ın şu atki uğurluğunu Berdi Muhammedov'un Niyazov'un uğurluğudur. Çok derecesidir. Yani ahlak taraftan çok derecesine indirdiler. Alternatif uğurdular. Onun kim çağatlarına ama bile noktur. Jelebiň çağasy altına sururdy sapara. Ne şu kelle yaşan ne alternatif ip. Bunun demedi. Bu da tovatsız. İş doktoru. Bu da iyi bir doktor olur keşke. O oğlanı. Oğudan çıkıp şehre yetmedik. Gıdıklan demedik. Görün dağıtlar. Bu çağın demedik. Yalak demedik. Onun yerine milletine sahip çıkmayan devlet derler. Milletine sahip çıkmak bilen bir zat vardır. Ne Amerika'da bir vatandaş için gerek olsa urşulan ediyendir. Ya da bir devleti dizine çökürüyendir. Bir adam için önemli değildir öte. Bir vatandaş için. Germanya'da şunu anlattı. 60% halkın taşını pasportu verdi. Şuna sahip çıkmayan devlet bu. Şunu düşünmeyen adam ne devletin başı yok diyor. Prezident diyor. Şöyle sapara jemläli wagtymyz geçip barýar. Meniň başga işim bar. Şoň üçin gyssan ýa, aýtmal zatlarymyzy aýtdyk tema değişli. Soň biz onu öňümüzdäki gün efirlerde uzayn gurrun edip bileriz. Bolýan da sag bolun. Sağ olun, sağlıkta olsun.